İki adam Peygamberimizin 62. mübarek yaşından sonra men Peygamber deyip dörektir. Bire Esved Anasi. Men kıskaca gurrun aydıp geçeyli. Son asıl gurrunumuz Musaylemetül Kazzab o biri. İnnin bir Esved'de tarihte Zi Himar divayet yâle. Eşekli adam deydi. Belki öldü bu eşek ahmakmıştık bu adam. İnnehu laqiyahu himar fa'athara fasaqata li vecihi faqala secada li al-himar fartadda anil islam وادعى النبوة وجهال اتبعوه وغلب على sana Müslüman moltırha odul. Müslüman adammış. Bir gün baryaqa evünne bir sürfençek yerde eşek tayip yıkılıya eşeğin kellesi min evine düşüyor yanqa adamın. Ohum eşek bana secde etti ha diye. Menne peygamber oldum diye. Yine hem mi gururun işi? Eşek bana secde etti deyip dininden çıkıp ödüne peygamber deyip bir 2 ayın içinde helak bolya, zelil bolya, bedbaht bolya geçik diyede. Yönü şu kef bilin ve cuhalun ittaba'uh. Bir tofar cahiller, bir tofar samsıklar özüne oraya adam tapıp, adam uyuşurup Sana diyen şehri öz adına geçiriptirdi. Yani kan adam iyiliğini düşürüp bir şehri öz arkası etiptirdi. Arapların bir mesele var ey cemaatla. Arapların bir mesele var o ne mi? Likulli saqit laqit. Likulli saqit laqit. Her bir kaçıp batan zadi tapyan adam da bada. Her bir qalan gatsan zadi eye olyan da bada. Bir de bir qalan gatsanın da bir aşgal hili şunlar da eye olup arka olup hey edip sen ne ol peygamber ha sen ne ol peygamber deyip bir şehrin şudurşunu arkası etip koyupturladı. Likulli saqit laqit. Her bir qalan gatsan tapyan adam bada özüne öyle adam tapya deydik de. Bir de özüne öyle adam tapıp yığınap bir şehir şudurşunu iyiline tirkap adam setip koyupturdu. Ay Mahtumul İşan'ın aydan kefi derman ohum iyiline alıp gideyli. Mahtumul İşan ne mi diye? Eşek özünü eksik saymaz bedevden. Kımmet etsen at yanını bellidir diye. Eşek özünü eksik saymaz bedevden. Kımmet etsen at yanını bellidir. Dakıklı duran yerine eşek de özünü men attan ne memkim diye aytyan olmalı. Kıymet et görsen belli olur deyiptir. İkisini bile çaptırıp görsen de ikisini bir evinin yanına koysan da her neyme dersen de at belli eşek belli neyme diyor. Eşek özünü eksik saymaz bedevden. Yani özünü ulumsırıp büyük adamla bilen den edecek bolayan adam özü bir eşek deydiği de mana et ya Mahtumul İşan'la. Tapyan misalın özü pişik bilen itten misal aytmandır ha. Tane bilen sığırdan misal aytmandır ha. Eşekten misal ayttır. Eşek özünü eksik saymaz bedevden kımmet etsen at yanını bellidir. Eşek özünü men attan nemen maddi vayt ya deyiptir. Nemen parkım maddi vayt ya. Eşek yalı adam da işte ilgini zada yaranak Hudayın yanında da erzeş yok. Ve nemen kemmenip gürlemeden başka iş yok. Eşek yalı adam deyip Mahtumul İşan ay diyar hamını. Yani bana hem mi evlilik gurrun şu oldu. Ey cemaatler, ey Müslümanlar, ünkü ummatta Beni İsrail kavm demeyeler mi? Hazreti Musa, Hazreti İsa, Peygamberin kavmına, ummatına ve aleme rahmet Muhammed Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın ummatına ulamaların ağzında bir kep bağmış. Yani yavrum mana kepti aydılacak bolyaha. Ünkü ummatında ulamalar şu kifayet yenmiştik de inni kayıtacak görürün mi? Resulullah aleyhisselam'ın ummatına kadar ulamalar bir mana kifayet yenmiştikler. Hatta bir tovar ulamalar aytiye şunu Resulullah da ayttı deyip. Neyme kep? Ay talabilen yazık koymalı kep. Men arafe nefsehu arafe rabbehu.
Özünü tanan adam Hudaýyny tanar diýipdir. Bütün ulamalyň kefişi, bütün danışmandy İslamiýyň kefi. Belki bir toforla näme diýdi? Resulullah'ın da aydın sözü şu diýdi. Özünü tanan adam Hudaýyny tanar. Özüň tanymak iki tüýsüllä. Bira özüň tanymak, meni Allah adam yaradypdyr. Meni heýwan yaratmandyr. Men Hudaý bilen bolsam ruhaniyetim qawi bolup perişteden men artykmaça. وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمْ Allah bizi beter syýlykla dipdir diýmek bila bir özüň tanymak. İkilinci özüňi, menziletini, öz makamyny, öz halyny tanymak. Öz ýagdaýyny tanymak. Özüňe näme kadimesizlik. Men bir ejil adamdyrin. Men bir hiçdirin. 100 ýyl mundan ozal ýok, ýene 100 ýyldan ýerine tegine girjek, aňrym bärim belli diýipdi. We hem men bir ejil adam men eýäme bende bolmasam boljak dällise, ine bir de özüň tanymak. Özüni tanan adam Hudaýyny tanar diýipdirler. Bir misal aýdaýyn. Qala al-Attabi rahimahullah, marartu bid-dayrin. فصحت يا راهب فلم يجيبني أحد حتى قلت يا صاحب الدير فإذا رجل قد أشرف علي فقلت له ما منعك أن تجيبني أما مغضمدن تقريبا 100 yıl sonra bir ulamaların biri aydiyar Attabi diýerler bir yerde bir sofa wadi madam şu halwatta şu düzde oturjagy wadi şonu ibadat ederdi diye. Ur mana gurrun hay cemaatla. On bir gün şonu bir göreyin şoň men oturşaýyn diýip bardım diye. Sofişan diýip gygyrdım diye berdin. Haw diýip kellesini galdyrmady, hiç tatdiýmedi. Jogap bermedi diye. Ama bir halwatça yerde ibadat etip beren ba maňa diýdim diye. Yine bana cevap vermedi. 11 neçe daqiqadan sonra yukarıdan bir kelle çıkıp näme işin ma diýdi. Ýa-ni şol ibadet etip beren adammış. Onda näme bana cevap vermedin de diýdim diye berk adam. Ol adam özüni tanan welidir, bir weli adammış ol. Manasy etýän adamlardanmış. Sen niptir, bana Sofişanny gygyrdyň diýipdir. Men adım tutmadyň ki sen niptir. Sen adyň näme diýipdir? Bana okyp berin manasyny. Qultu wa masmuka? Qala ismi al-kalbul aqur. Bana ýarak itdi daýdaga diýipdir. On bilay diýipdir, näme sen beýdiýäň diýipdir. Şu adamlaryň arasyna baramda dilim saklap bilemek diýipdir. Oňa maňa azap berýän dilim menen diýipdir. Şu dilimi terbiyet bereyim deyip halvatta avade etip yatayım deyiptir. Şu özümü terbiyet vermesem mereka girecek delliği vatayım deyiptir. Özüm tanan velidir diyen adam şimdi. Türkmen tala bilen yazık koymalı gurrununun bir işi. Atavahabalamız, icimamalamız bir mana aydan kefi var da Türkmen näme diye? Özüm tanan velidir diye. Özüm tanan velidir diye. Azal dilim ma diýipdir, şunu sakla bilemek diýipdir. Özüm terbiyet tapyp, dilimi yenjip, dilimi terbiyet bermesem, mereka girmeyin häzir diýip ben diýipdir. Bu berk adam ýüzüne gaýdy öýtdirýär. Özüm tanan weli diýerler de, asly jami-i beşeriyetde erheliň arasynda, enataň arasynda, oğul-gyzyň arasynda, hemsayan arasında, mescidin içinde, mahallen içinde, riyasatta, mudiriyette ve beylikde oturulan arasında kanun şıda adam öz halini tanıymak. Bir erhiliğin arasında bir zinana ilerlep, öyün hemmi gurrunun öz eye olacak bolsa, zindigine narahatçılık dörüye. Bir zinanı öz halini bilmella, men şu öyün zinanası öz haddini çeli dehalet etmeli yerlerde dehalet etmeli. Eyni çıkıp erkek de şeyle. Eğer öz erlik halini bilip men şu öyün erkeğidirin deyip de bir näçe wezifesini özüne geçirse
zinanıdığını bilipdi. Men şu öýüň zinanasıdyr. Öýüň erkege dämenipdi. Bir neçe ýagdaýlarda özüni raýat etdi. Ya oğulgyl. Men öýüň ulsa dämen öýüň körfe ogly ya orta ogly ya ulu ogly ya arasyndaky. Men özüm öz halim bilsem diýse, hala däde dünýeden geçenden soňram hala däde baqa. Hala däde dünýeden geçenden soňram hala baqa. Omo dert ýok bolýar ki her kim öz halyny tanysa. Her kim öz ýagdaýyny bilse. Ya medreseleň içinde, ya hücreleň içinde, ya mescit cemaatyň içinde. O sen azançy de, nämeçe kim bir ýerde azançy barady, bäsleşip dawalaşyp ýörüp. Azançy däl ki sen. Ýylly bir gezek gürrüňet azanyň wagty barada azançy bilen. Ha şeýlemiş, şeýli dämiş, sen bernamaň şijirimiş. Günni dawa etmäge sen halyň ýok ki azançy däl ki sen. Her kim öz halyny özü bilmek gürrüň haby. Adam özünü tanıyıp da öz haddinin öwe geçmese camiye islah bolýar ki. Ya hiç zatdan şeriattan haber yok. İki tane büyük alimın arasında dava turujak bolup oturan yerine nazar veriweti. Subhanakallahumma ve bihamdika ve tebarak esmuka ve taala cedduka ve la ilaha gayruk. Men şu ulu milletin arasında Hudaýy müşahede edip aýtýan şol adam ýanky subhanakaň manasyny bilen akda özü. Oturan yerine nazar berewem, nazar beren bolýardy. Mahwaradaki bir kimdigi tanylmayan, ustady kim, terbiyet beren kim, şayet hatta aňyrdaky oturan musulman kepler turan kafirdygy belli dädi. Meger Armeniýus van biri geçmedimi? Macaristani dervişi durugyn bol. 12 ýyl Türkiýede okyp, alim bolup musulmanlaryň arasynda girip, jasusiyet kitipmendirmi näme? Hiç zady bilmediň gelen nämeçik nazar berip ýörüp. Büyük adam, büyük alim, büyük pirliň ýüzünden, ol bir zatdyr, ol kafirdir, ol nämedir, ýüzlerinden kepläp, nämeçik bitirip nazar berip ýörüp. Öz halyň tanyman görüňi. Kadrın bilen adama ak nesihattir, kadrın bilmedik adama kuluğuna talağı hak dökkö beren. Yani deslapta da aytdım, bu tayi üyüşüp gelin okuyaylıyın deyilyen yer değil, şu meclis. Dinin manası düşünülyen yer. Bu bir kepler aydılanna, kıyamet şiyaka tutulcağı yada salınıp aydılayan mana görürünler. Öz halyň tanymak mana görürüňdir ha. Ýanky betbahty özü özüni peýgamber diýýärdi. Öwünür eşek ýykylanna. Bir kidany kitap mutala etdim. Ya men bir kijelesi oturdum diýip, bir kitap mutala edenni bolsa, bir kijelesi şirke edenni bolsa, bileniňi öwret halka, nämeçik onuň munyň aýagyna taýak oklajak bolup ýör. Nämeçik onu muny yamallap dini ewal kitçek bolup ýör. Hani hayatı, hani yüzünün suyu, hani Hudaýdan gorkmasy. Özüň tanymak manasy, öz halyň bilmek manasy. Beni bu adam özü, ýanky özüň tanan welini özü, şu dilim ma diýipdir, gürüni awy dil aýtýan diýipdir, şunu terbiyet bereýin diýip, şu özüme otoçyk salyp içinde otyn diýipdir. Ine iyidin alıp gideýliň. Bir hemme ýerde gerek görüň. Ýa aýtdyk da erheliň arasynda da şeýle. Zinany özüň aýagyny öwrek kärrek bassa bir ýadat ýerni. Kärrek gürrüňe girişde heleýin ýadat ýer. Oglaň şogyny ýadat ýer, enatany ýadat ýer. Öz halyny tanan weli da ahmyndan aňyrda näzir açyklap aýtmaly. Türkmen dogançyklamyzdan çyrim. Din, mana, zindigiň ýoly, ibadatyň ýoly, Allah'ın tanyman ýoly. Öz halyň tanyp da ahiretine gaşyn gidip Allah'ın rahmetine düşmän ýola aýdylypdy, kadryn bilene mana görüňlerdir. Fi sahihayn an İbn Abbas radıyallahu anhuma. Qadima Musaylemetul Kezzab ala ahdi Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. İnne özüne menne peýgamber diýen adamyň gürrüňine geldik. Oň adyna Musayleme diýerler.
tarihte Musaylemetül Kezzab diýeli. Yalandan öýdi bile dura, yalandan öýünden Kur'an mecerip Muhammed de peygamber aleyhissalatu vesselam menne şoň şerigi hem kelasi menne peygamber diýenmişdi. Musaylemetül Kezzab peygamberimizin mübarek zamanında Medine-i Münewwere'ge kan adamlar bilen gelipdirler. Bir tofor ulamalar aýdýar, şu Musaylemetül Kezzab 2 gaýtar geldi peygamberimizin huzuruna diýip. Şu ulamaların kefine göre menne 2 gaýtar aýdyp hyzmatyňyza ýetiren. 2 gaýtar gelipdir. Äwvelki geleniniň gurrüňi innişi. Gelýäka öz içinden ýa-da öz kowmynyň arasynda diýenmiş, eger Muhammed aleyhissalatu vesselam özi dünýeden ötenden soňra maňa bir zat makam, mensep, yer ýurt berjek bolsa men musulman boljak diýip gelýänmiş. Gaýtaýdyň, eger Muhammed aleyhissalatu vesselam özi dünýede men ölemden soňra şulardan bir zat diýim Allaha many. Şu jüri bir zat berjek bolsa mene ýydyny düşjek diýip gelýänmişdi. Kan kowmy bilen üýşüp gelipdirler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanynda da Hatibul İslam Hazreti Sabit barmış. İkisi Peygamberimiz aleyhissalat ikisi diýen başga adam ýok, şoňa göre aýtýanna. İkisi Peygamberimiz aleyhissalam Hazreti Sabit şu kowmyň üstüne gelipdirler. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň da mübarek eline hurma bagyň şakasından bir çiývik bir şakajyk da barmış. Inni ol näme diýip barmış? O gurrun ýok. Olasy eline barmış. Bir zada gerek bolup barmış, bir ýerde goýjak bolup barmış. Mübaregiň eline barmış da. Bir çiývik barmış. Ohum ýanky adam aýdypdyr Peygamberimiz aleyhissalatu vesselama. Eger sen niptir dünýeden ötüňden soňra maňa bir zat berjek bolsaň men ýydyňa düşeýin niptir. Ey cemaat, Resulullah aleyhissalatu vesselam mana seçipdir. Mana seçýänliň başy da mahlugyň içinde. Ey cemaat, Hazreti Resul Ekrem Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem mana seçipdir. Mahlugyň içinde mana seçýänliň başy da. Aýdypdyr: "Law sa'altani hadhihi al-qit'a ma a'taytukaha." Ey Musaylama diýipdir. Ey Musaylama, elimdäki çiývigi dileseň de saňa berip bermen, başga da dagzap berme diýipdir. Zadyň ýesi bolmaly adam dädirsiň sen nidigi da. "Law sa'altani hadhihi al-qit'a ma a'taytukaha." Elimdäki çiývigi de saňa berip bermerin, başga da dagzap berme diýipdir. Eger şu çiývigi dileseň de saňa berip bermerin, zadyň ähli dädirsiň sen diýipdir. Çimçäň safydagy eliňe düşmeli adam dädirsiň sen nidigi da. Eliňe dagy bir zatda täbilla berip bolmaz, sen adam görýäňmi diýdigi da. Dargatçak adamdyrsyň sen, Hudaýdan daşa adamdyrsyň sen nidigi da. Men elimdäki zat däl, Allah birini bir zat berdiýse, bermeli zatlar diýdigi da. İnnema ana qasim wallahu mu'ti. Allah berýär, men paýlaýan ilmden, ışıktan, mehabbetten nidigi da Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mana wurrunlarynyň çiývigi da saňa bermeýän nipdir. Şu görünüp durşundan erzeşi ýok, ýerde ýatan çiývigi da saňa bermeýän nipdir. Çimçäň safyna saňa berilmer hiç wagt dipdir. Türkmeniň manasyna göre aýdylýar da. Hazreti Sa'di aleyhirrahman Ahmediye habis ra çu ta'ahhud kunyu binevazi, habis ra çu ta'ahhud kunyu binevazi, bidawlati tu günah mi kunat bi anbazi. Bir ewre past adamlar vardır dipdir. Onu da arka olup eline çimçäň safyn berseň, sen arkaňdan çimçe bilen bay bulajak işleri vardır dipdir. Bir tovar adamlara saptağı versen, sen arkaňdan bay zulmetjek, targatjaktyrlar diýipdir.
خبيث را تتأهد كنيو بنوازي بدولة دو günah mi könet beğen bazı. Sen arkandan bay dargatsaktır. Habardar ol birinin eline mesuliyet berengde deyiptir. Habardar ol birinin eline mesuliyet berengde deyiptir. Habardar ol birinin eline müdiriyet berengde deyiptir. Bulun mücre salam basın. Ya oğrinçalıktan ya açıklıktan ya görünüp durandan. Çiğbıqda vermerin deyiptir. İzinden ne bir kefayetiptir. Peygamberime. Ey Musayleme, len ta'duve emrallahi Teala fika. Ve le in edberte le ya'qiranneke Allahu azze ve celle. Ey Musayleme deyiptir. Hudayın buyruğundan, Allah'ın emrinden, Allah'ın kaza kadarından edafe ve füş bilirsin da mı kadiyamı deyiptir. Ne dedi? Allah'ın emrinden, Allah'ın kaza kadarının övüsü işip min dünyadan ötemden sonra da ödün bir peygamber olup ulu milleti iyiliğini suyuşurup, iyiliğini düşürüp bir barnamını yürerdamı kadip yürümü deyiptir. Hikalarsın deyiptir, beytme deyiptir. Yine de eğer men diyenim etmesen Allah seni helak eder deyiptir. Ay Hazreti Mevlana neme diye şu manalardan çıkarıyarlarda. Bes deli çonkuh ra engihtu murqizirek ba dupa avihtu. Bunlar altın menen yazılmalı gördüğünler. Hazreti Resul-i Ekrem aleyhisselam ol Museylemetül Kezzab ol habis adama ne dedi? Allah'ın emrinden çıkıp bilmersin dedi. Hudayın emri üstüne yürür ol kavudur. Hemen behter ki Allah'ın emrine muti olup Hudaya men dindendir nip mana olup yaşasın ki dünyanın abat olur yoksa zelil olursun deyiptir. Bes deli çunkuh engihtu murgizirek ba dupa avihtu. Sen men der salmalı. İleriki dağyalı yürüklü adamları vardı deyiptir. Yürük dağyalı hem katı hem yürük ulukon üdünü nem kadiyen adamları geçti. Yunan'dan tut Çin'in arkasına var yençe. Danışmentten tut padişahları var yençe. Dağların sarsıp dündürdü Allah olan hemmelerini ittir. Namı nişan bağmış olurdum. Ellerinden bir zat geldi mi? Pempeyideki ulukon oğudun öylür. Mısır'daki ulukon parklar ulukon gülüşüp hoş geçirirler. Ulukon cahilin içindeki haram yolun gülüşürler. Ne molli? Bes dili çonkuh ra engihtu dağyal yürüklü adamları dündürüp yerokladı Allah Teala. Murgizirek ba dupa avihtu. Verin kuşvalya ödümü avçıları tutturmarınıp avçı onu tüngü bilen soğuşurya on damağın çalıp iki ayağından ısırıp koyya da bay verin adamlar var bay gürleyadili bay kipleyadili özlerinin verinliklerine dayanıp özlerinin ılmına dayanıp kavrının içine iki ayağı bilen sallanıp qarıla deyiptir. Bes deli çonkuh va angihtu murgizirek ba dupa avihtu. Verin tutulmayacak kuşları iki ayağından sallak koydu Allah Teala deyiptir. Bir danışmendin biri amanada misal Yunan'ın büyük danışmendinin biri öyle geliptir görse enesi dünyadan ötüptür. Görse enesi ölüp batı, enesi helak boluptur. Oğum şonu görüp and içiptir men şi ilmimin zoru bilen, okuğun zoru bilen Yunan'ın hakimlerini üşürüp cami-i beşeriyetin ölüm diyen zadı ayırarın men ittirdi. Enesinin ölülüğüne narahat bolup ödü dünyadan geçeni 3000 yıl geçip var ya o danışmendin. Ödü ölüp gideni 3000 yıl onun mer milyardı hain sallar geçip gitti. Bay zirin kuşlar yanık bolu iki ayağı bilen böyle kısırıklı yatıyorlar deyiptir. İnsan ödünün halini tanımak gerektir. İnsan ödünün yağdığını bilmek gerektir. Öğrek suyuşup gürlemeni edafe hali yoktur. Hemun bihter ki avadallığı da olsa, malı da olsa, okusu da olsa, ilmi da olsa Allah'a köp şükür deyip ödünün gerek yerine istifade edip camiiyetine hizmet edip mehabbete, imana, emniyete, Kur'an, sünnete sebep olup mehabbet bilen evesi işsin. Neyin ki ödünü yitirsin. Peygamberimiz Aleyhisselam ona aydıptır. Allah'ın emrinin evesi iş bilmersin.
Tekabburlenme dipdir. Ham şoňa ahyrky aýdan kefnäme peýgamberimizin şo didarda. Ve inni la araka allazi uritu fihi ma ra'aytu. Hay dipdir peýgamberimiz. Şo dişimde görüp hüf edip üflän altynym sen bolamasaň boljak dipdir. Ve inni la araka allazi uritu fika ma ra'aytu. Hay şu dişimde gören adamyň biri sen mi kadiýan men dipdir. Özüňe peýgamber diýip gurrun tapmasaňa boljak dipdir. Ine Musaylimetul Kazzabyň evvelki seride evvelki edekde peýgamberimiziň mübarek huzuruna gelip ine bula izine gidip ikinji edek geljegi we soňrada Hazrat Abu Bekr Siddiqyň zamanynda şu özüne peýgamber diýen Musaylimetul Kazzabyň helak boljagy we almaly derslerini inşallah inniki hefte hyzmatyňyza ýetirer. Allah